Haramda Berdimuhammedowyň Nowatdaky sapary bilen baglanyşykly biziň çeşmämizden şeýle habar gowuşdy. 16 fevraldan başlap Türkmen awatdaky ähli bazarlar 5 günläp ýapylýar. Sebäbi Haramda Berdimuhammedow o ýerde açylýan täze meçidiň dawarasyna gatnaşýar. Ol meçit öňkü Tigbanitsan, ýagny dälixanaň ýerine gurulýar. Özüm häzirki onkologiýa keselhanasynyň gawat garşysynda Aşgabat köçesiniň ugruna häzir bu şäherde 3 adamdan artyk 3 million geçirmäge ýa toplanyp durmaga ruhsat berilmeýär. Haramdagyň saparyna taýýarlyk üçin şäherin asfalt köçeleri gije gündüz şwabra bilen ýurýar. Munyň özü Türkmenistana kada öwrüldi. Aşgabatda hem prezident işe barýan wagtynda ähli ýollardaky gatnaw saklanýar. Hatta prezident ugradyp barýanlara tarap barýan ýolagçy awtobusda oturan adamlara çenli yüzlerini köçeden beýlek öwürmäge mejbur edýärler. Şäherin ýaşaýjylary Haramda geçip barýarka protokol köçesi diýilýäne öz jaýynyň aýnasyndan seretmäge de gorkýarlar. Eger ýalňyşlyk bilen bir çağa aýnanyň tutusyny açyp köçe seretse, ol kwartiranyň gapysyndan Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri peýda bolýar. Soňra ol şol jaýda ýaşaýan maşgalanyň ähli telefonlaryny barlap çykýar. Haramdagy hem onu ugradyp barjylara suraty alýan ýa-da video düşürýän aparatlaryň bar ýogyny kontrollyk edýärler. Onuň geçýän ýolunyň ugruna her 100 metrden ýörüýte gullugyň bir işgär durýar. Olar piyada barýanlary jaýlaryň podýezlerine, girerlerine ýa-da yer asty geçelgelere goýarlar. Haramdagy öz janyna kast edilmek gorkusy ýyzarlaýar. Ol munyň üçin öz goragyny bara beter güýçlendirýär. Adan yolu, atlanalım, atlanalım. Adan yolu, atlanalım.